Ejejan gutly bolsun. Sag sag bol balam, sag bol. Ata arkasy gutly bolsun. Toýluja zat bolsun, bereketli, rysgal döwletli bolsun. Bir zat edip bilseň, parahat watanymyzda Hudaýa şükür halk gadyryňy bilýär. Şony ýaly sylaglapdyrlar, hormatlapdyrlar. O janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Mähriban Arkadagymyzyň Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda kän-kän toýlarda halkymyza hyzmat etmek nesip etsin. Ýaşyň gutly bolsun bana. Owo, ana akdan alnyň ýaş diýipdir. Sowgat alynan zadyňam lajan agyz arassa. Emmek şady Hudaý ýetirsin. Sag bol. Agyr alkadyn oppa. Sag bolun çagalaň başyň dik bolsun. Ýüze çykdy. Maňa bara sms baryny ýazdy bi. Näme bolýa näme. Menä öýkeledim senden, näçe wagtdyr dam-dam bolduň ýitdiň gitdiň-le. Öýkeledim menä gürleşjekgä. Gülälekjan ýaşlar isleýär.